Gurbanguly Berdimuhamedov adynyky howunarlygy mätäs agalara himayet bermek boýunça haýyr tahawat gadnatynyň adyndan dotlukly täze halkynyň sagalaryna derman we saglygy goraýyş maksatly terişdeleri, dokma we konditor önümlerini sowgat bermek maksady bilen paýtagtymyzyň halkara howa mendelinden ýürütüçür gatnawy arkaly Täjikistan Respublikasyny uratmak üçin taýarlandy. Muňa özi halkymyzyň taryhyň dowamyna döreden we dünýä nutgalyk insanperwer ýörelgelerini we hoşnetli goňşulyk gatnaşyklaryny esaslanýan bitarap watanymyzyň daşar syýasy uğrunyň rowaşlanýandygyna şaýatlyk edýär. Hyzmatdaş ýurtlar gollamaň we olar bilen insanperwer gatnaşyklary ösdürmegiň biziň asly milli ýol ýörelgelerimizdigini we häzirki wagtda şol ýörelgeleriň täze many mazmun bilen ösdürilýändigini hormatly prezidentimiň gol çeken degişli buýrugy bilen barlykda türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arkadagymyzyň ýazan eserlerine getirilýän ajaýyp sözlerim aýdynlygy bilen tasdiqlaýar. Ähli gymmatlyklaryň güýji insanperwerlik, adamkärçilik kadalaryna jemlenýär. Her bir kämil jemgyýetiň bünyady şol kadalyň esasyna pugtalanýar diýip gahrman arkadagymyz Türkmenistan bitaraplyň mekana atly kitabyna belleýär. Gahrman arkadagymyzyň başga bir dürdäne tetirlerine şeýle pikirler bar. Biziň haýyr işleri amala asyrýanlygymyzyň häzirki zamanyň ötüşi we paragatçylygy gönükdirilen şygary bilen umumy kökleri bardyr. Şoňa özi ata-babalarymyzyň döwletlilik ýörelgeleriniň tutuş adamlar üçin ähli umumy käsiýetleriniň bardygyny aýan etýär. Sebäbi olar adamlary ýaxşy işleriň başyny tutmagy, iň gowy adamkärçilik diýeplerini eýermäge çagyrýar. Yer gelende bellek eşde, Gurbanguly Berdimuhamedov adynyky howunarlyga mätäs sagalary himayet bermek boýunça haýyr tahawat gadnaty tutuş jemgyýetiň insanperwerlikli gatnaşyklaryny alamatlandyrýar. Sagalary gollamak we höwetlendirmek ýeke bir adamyň wezipesi. Ol tutuş jemgyýetiň, döwletiň wezipesidir. Bu ýörelge gadimetden häzirki döwreçilini tejribeleriň we bilimleriň baýlaşmagyna itergi berýär. Ýaşaýyşyň möhümlikleriniň üpçün edilmeginde de birege goluny uzatmak, arkalaşmak, bir adamyň beýleki bir adam bilen bilýäni paýlaşmak, sagalary sowgat serpa etmek uly mazmuny eder. Çünki bu ýörelgeler dowatlygyň we doganlygyň esasyny diýär. Türkmenistandan Gurbanguly Berdimuhamedov adynyky howunarlygy mätäs sagalary himayet bermek boýunça haýyr tahawat gadnatynyň adyndan dotlukly täze halkynyň sagalaryna sowgatlary alyp gelen uçar biraz wagtdan Duşanbe şäheriniň halkara howa mendiline sagaman gelip gonandan soň ýükler düşürilip bellenen ýerine gowşurmak üçin ýük awtologlaryna ýüklendi. Aşgabatdan gelip gowşan täze halkynyň sagalaryna niýetlenilen sowgatlyk önümler berqarar döwletimizde türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arkadagymyzyň tagallary netijetine ýoly goýulan we hormatly prezidentimiz arkadagy gahrman serdarmy tarapyndan üstünlikli dowam etdirilýän halkara hyzmatdaşlygyň, şol sanda sebitary gatnaşyklaryň ösdürilmeginde insanperwer gatnaşyklara uly ähmiýet berilýändiginiň aýdyn alamatydyr. Biraz salymdan üstüne Türkmenistandan gelip gowşan sowgatlary ýüklenen awtologlar Duşanbe şäheriniň Istiklal Lukmançylyk toplumyna tarap ugrady. Bu ýerde sowgatlaryň dawaraly garşylanşy guraldy. Dawara şu günler Täjikistan Respublikasyna bolýan Türkmenistanyň wekiliýet agzalary gatnaşdylar. Sowgatlar gowşurmak dawarasynda Türkmenistanyň we Täjikistanyň medeniýet we sunugy düzatlarynyň aýdym taýdanly çykyşlary ýaýwanlandyrly. Bu ajaýyp aýdym taýdan dawarasy arkadagy gahrman serdarymyzyň ýygyderli durmuşa geçirýän dünýä bileleşiginiň iqrarnamasyna hemde gollawyna eýe bolan açyklyk we giň halkara hyzmatdaşlygy syýasatynyň insanperwer uğrunyň ähmiýetini beýan etýär. Soňra Türkmenistanyň we Täjikistan Respublikasynyň resmi wekilleri çykyş etdiler. Gurbanguly Berdimuhamedov adynyky howunarlyga mätäs sagalary himayet bermek boýunça haýyr tahawat gadnatynyň adyndan dotlukly täze halkynyň sagalaryna sowgadyň iýerilmegine bagşlan kesirilen dawarada çykyş edenler häzirki wakalar dogrusynda aýdyp, bu asly işleriň ähmiýeti barada durup geçdiler. Şoň bilen baglykda ýerine ýetirilýän şeýle işleriň özara gatnaşyklary hasa berkitmäge we ösdürmäge ýardam etýändigini ýaly. Bu bolsa türkmen täze hyzmatdaşlygyna döwlet derejesinde ýoly goýulan asly maksatlardyr diýip çykyş edenler bellediler. Täzik tarapynyň wekili çykyşyna iýerilen sowgat üçin Türkmenistanyň çuňur hormatlanýan prezidenti, arkadagy gahrman serdarymyzy we türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk matlagynyň başlygy, gahrman arkadagymyza tüý sürekden hoşallyk bildirip, bu çäräniň iki ýurdyň halklarynyň arasyndaky gatnaşyklary ösdürmekde we barha pugtalandyrmakda uly ähmiýetlidigini nykdady.
Soňra dawaran geçirilýän ýerine gelen ýük awtologlaryndan sowgatlar düşürilip kabul edildi. Muň ödi garaşdy. Baky tarap Türkmenistanyň asly maksatlaryň we köp asyrlyk diýeplerine iýerip, dostlukly döwletleriň sagalaryna sowgat ýardam etmäge hemişe taýýardygynyň aýdyň alamatydyr. Hormatly prezidentimiň buyruguna laýyklykda Türkmen halkynyň gadymdan gelýän hoşniýetli gatnaşyklarynyň we insanperwerlik diýip desurlarynyň ugralyp, Gurbanuly Berdimuhammedow adynaky howunarlygy mätä çağalara himayet bermek boýunça haýyr takabat gatnaşynyň adyndan dotlukly täze halkynyň çağalaryna sowgatlyň iýerilmegi muň aýdyň suwutnamatyny görli. Umuman aýdylarna Türkmenistan umumy awadançylyk üçin kuwatyny amala asyrmak arkaly oňuň bitaraplyk, paragatçylyk süýjülik, insanperwerlik hemde giň halkara hyzmatdaşlyk ýörelgelerini esaslanýan daşar tiýady strategiýasyna agrarlygyny iş ýüzünde görkezýär. Meni Roziýew Akbarjan Gurbanuly Berdimuhammedow adynaky howunarlygy mätä şagdyra himayet bermek boýunça haýyr sahawat gatnaşyklary tarapyndan sowgat hökmüne iýerilene insanperwer kömek Türkmenistanyň hoşniýetli gatnaşyklary hemişe agrarlygyny tasdiklaýar. Bu waka Türkmenistanyň hormatly prezidentiniň umumy adamzat bähfetli siýasatynyň özboşly dawarlanmasyry. Täjikistany insanperwer kömeginiň iýerilmegi Türkmenistanyň türkmen halkynyň dostlugynyň aýdyň ýüze çykmasyry. Hoşniýetli gatnaşyklaryň şäherlerine maraşalýan insanperwer işleň nusgalygyny aýratynlyk tasym gelýär. Munyň üçin Türkmenistanyň hormatly prezidentine köp sag bolsun aýdýan. Insanperwer kömeginiň iýerilmegi Türkmenistanyň hormatly prezidentiniň gatnaşyklary durly ururda ösürmek boýunça el ýurt bähfetli dünýä ähmiýetli işleriniň üstünlikleri beslenjekdigini görkezýär. Ýurtlary arasyndaky hyzmatdaşlygy barha giňeltmäge berýän ünsüçin Türkmenistanyň hormatly prezidentine türkmen halkynyň milli liderine hoşallyk bildirýän. Sag bolun.